Magtym olup ragy, daşlar bile. Köňül aýdar halkdan galyp, gezsem dağlar, daşlar bile. Ýada-gymy ýada salyp, ýüzüm ýuwsa, ýaşlar bile. Her kim görsem, bir pişede, meniň köňlüm endişede, kuhu serçre köşede, otursam, agaşlar bile. Garry dünýä al içinde, adamzat hyýal içinde, jahan galmagal içinde, her kim yüz talaşlar bile. Allah'nın aşkynda mesler, duş gelişmez, zeberdestler. Köňül perwaz urur, dostlar, durmaz, yüz alaçlar bile. Köp köýler bile oturdum, bilmedim, ne iş bitirdim, gümrah bolup, yol yitirdim, oturdum, diýeçler bile. Bikär goýma, ömür tarty, oýanlarsak, uyumuş bagty, dowa kılıp, seher vakti, nalyş kılsam, guşlar bile. Magtym boly, tawfik alsam, barar tapsam, gulluk kılsam, köňül aýdar, yolloş bolsam, dem çeken derwişler bile.